Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh hormatly watandaşlar. Ynha bu gün Gurban baýramy. Men öz adymdan her biriňiziň Gurban baýramy bilen gutlamak isleýärin. Goý Allah subhana taala berýän gurbanlyklarymyzy kabul etsin inşallah. Edýän ybadatlarymyzy kabul etsin. Allah subhana taala hassa bolup ýatan hassa doganlarymyza şypa bersin. Zyndanda bolan musulman doganlarymyz tizlik bilen maşgalalaryna gowuşsynlar. Hajda bolan doganlarymyzyňkynam Allah subhana taala hajlaryny kabul etsin. Inşallah diňe gowulyklar dileýän sizler üçin. Bu bir altynjy ýyl geçip gitdi men Amerikada ýaşap ýörenime. Maşgalamdan daşda. Ýöne şu günem siziň her biriňiziň meni nähili gowy görýänini duýdum. Jaň etdiňiz, SMS-ler ýazdyňyz. Allah hemmäňizden razy bolsun. Şu ýalňyzlykda-da meni ýalňyz goýmadygyňyz üçin hemmäňize minnetdarlyk aýtmak isleýärin. Janyňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun. Allah subhana taala indiki ýyllara-da ýetmäge miýesser etsin. Esselamu aleýkum we rahmetullah.